Arkadağı şäheriniň häkimliginde Magtumula atly täze kitabyň tanışdyrlyş dawraty geçirildi. Tanışdyrlyş dawraty Arkadağı şäheriniň Amangul Mamedow adynaky döwlet drama teatrynyň artistlarynyň Pehim Paýhat ummany Magtumulu Pragy Arkadagyň eýýamy atly taýýarlanan edebi taýly çykyşlaryny ýerine ýetirmeklerinden başlandy. Tanışdyrlyş dawratyna çykyş edenler Beýik Magtumulu Pragynyň saýlanan eserleriniň ýygynatynyň iň ýokary hil derejesine çykarylan täze neşriniň çapdan çykmagy münasibetli türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň adyna gutluk sözlerini hemde hoş niyetli, pek arzuwlaryny beýan etdiler. Dawran dowamyna çykyş edenler häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň hemde gahrman Arkadagymyzyň ýygyderli tagalat netijesinde Günnogyryň beýik akyllar şahyrynyň baý meden mirasyny ilmi esasy öwrenmäge we täze gol ýazmalaryny ýüze çykarmagy ulum mümkinçilikleriň döredilerini nyktadylar. Bu bolsa halkyň kalbynyň törüne hemişelik orun alan şahyryň dörüjiliginiň dünýä ýaýylmagyna aýrytyn ähmiýetlidir. Türkmen nusgawy edebiýatynyň görnükli wekilleriniň biri Magtumulu Pragynyň dörüjilik dünýäsi köp taraplylyk bilen tapawutlanýar. Şahyryň eserlerine mertlik, wepadarlyk, zähmetýörlik we mukaddes borjy wepalyk ýaly asly ýörelgeleri mühim orun berilýär. Bu bolsa beýik söz ustadynyň eserleriniň ähli nesiller üçin ähmiýetlidigini aňlatýar. Şahyryň dörüjiligine köp kynçylyklary başdan geçiren türkmen halkynyň durmuşy, taryhy ýörelgeler we milletiň baý meden uruhy öz beýan tapýar. Bu bolsa akyllar şahyryň şygyryýet dünýäsiniň türkmen halkynyň taryhyny, dep surlaryny we medeniýetini öwrenmekde ähmiýetli bolan gymmatly gollanma hökmündäki derejesini pugtalandyrýar. Bu bolsa şahyryň dörüjiliginiň tapawutly tarapydyr. Ýokary çapany usulyna neşir edilen täze kitabyň üç dilin kertine aýratyn kitaplar görnüşinde çapdan çykmagy oň dünýä ýurtlarynyň halklary üçin el ýeterli bolmagyny üpçün etýär. Mälim bolşýaly Magtumulu Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň hormatyny guralan dawralan çäklerine geçirilen halkara maslahatlarda we duşuklarda akyllar şahyryň eserleriniň dünýä halklary üçin ähmiýetlidigi. Oň ýaşlaň watansyjy bolmaklaryna, olary beýik işleri uruklandyrmakda mühim orna münasipdigi bellendi. Häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadagymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň ýollaşçylygyna üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde nusgawy edebiýatymyzy, şol sanda Magtumulu Pragynyň dörüjiligini, edebi mirasyny ilmi esasy öwrenmek we olary halkara giňişligine münasip derejede wagt etmek uğruna giň meşhurly işler amala asyrylýar. Bu bolsa türkmen halkynyň taryhynyň dowamyny öňe çykaran şahsiýetleriniň dünýä derejesindäki awraýynyň hasy bilende galmagyny şertlendirýär. Türki medeniýetiniň halkary guramat tarapyndan 2024-nji ýylyň Türki dünýäniň beýik şahyry we akyllary Magtumulu Pragy ýyly diýilip yglan edilmegi, Magtumulunyň gol ýazmalar toplumynyň UNESCO-nyň dünýäniň hakydaty maksatnamasynyň halkara sanawyna giýerdelmegi, şeýle hem Magtumulu Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk bayramçylygynyň UNESCO-nyň gatnaşmagyna bellenjek şanly seneleň sanawyna giýerdelmegi, nusgawy şahyrymyzyň dörüjiliginiň dünýä derejesine ikrar edilýändiginiň subutnamasyny öwrüli. Muňa özi beýik söz ustadynyň dörüjiligiň tutuş adamda üçin ähmiýetlidigini görkezýär diýilip, çykyşlarda buýsan bilen naktaldy. Şeýle hem çykyş edenler beýik şahyryň goşgularynyň ýygynatynyň täze neşriniň çap edilişindäki aýratynlyklarynyň üstüne durup geçdiler. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtumula adynaky Dil, Edebiýat we Milli Gol ýazmalar instituty tarapyndan taýýarlanan täze kitabyň Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan döwrewap derejede ýokary çap usulyna neşir edilendigine üns çekildi. Tanışdyrlyş dawratynaky çykyşlar Magtumulu Pragynyň halkara giňişligine awraýynyň belende galmagy uğruna ýygyderli tagalla edýänlikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirilip alkyş sözler aýdyldy.